Salam eli hormatly adamlar. Garaşsan bagy beterip yurdumyzdaky täzelikler kimi habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Bugün Türkmenistan döwletimizde parahatçylygyň we insanperwerligiň bayramy bolan Milli Bahar bayramy halkara Nowruz güni. Nowruzyň yurdumyzda Milli Bahar bayramy hökmünde her ýyl döwlet derejesinde bellenilmegi nusxolukdyr. Türkmen tebigatynyň joşurýan bahar pasyna hormatly prezidentimiziň başdanlygyna halkyň arka dagly zamanasy ýylyna halkara derejesinde bellenilýän Milli Bahar bayramyňyz halkara Nowruz bayramyňyz gutly bolsun. Häzirde hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglar bilen taşydýar. Ilkinji taşdyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň alhizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanoğluýew Belarus halkynyň adyndan we hut öz adymdan sizi Türkmenistanyň prezidenti wezipetine girişmeňiz bilen gutlaýan. Garaşsyzlyk ýyllaryna ýoly goýulan iki tarap bilen gatnaşylan Puxta bünýadynyň Minsk we Aşgabatda özleri bähitli hyzmatdaşlygy munun bilegim giňeltmegiň ýoluny ösdünlikle öňe gitmäge mümkinçilik berjekdigine berk ananýan. Belarus Türkmenistan bilen syýasy gatnaşyklary içeňleşdirmäge, halkara gurumlarynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygy puxtalanyrmaga we söwda aqsady hem insanperwer gatnaşyklary giňeltmäge gyzyklanmalaryny tasdiklaýar. Hormatly Serdar Gurbanoğluýew, size berk jan saglyk, awadançylyk hem mehriban ýurduňyň ösüşiniň bähidine täze üstünlikleri türkmen halkyna bolsa parahatçylyk, agdybirlik we rowaşlyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Aleksandr Lukashenko, Belarus Respublikasynyň prezidenti. Bogutluda şeýle diýilýär. Onuň alhizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanoğluýew, sizi we siziň watanyşlaryňyzy hemmemiz üçin umumy bolan Nowruz bayramy bilen tüýsürekden gutlaýan. Ýokary ahlak ýörelgileri özüne jemleýän baharyň bu nurana bayramy adamlary ruh galkanşa, parahatçylygy we agdybirlige çagyrýar. Goý bu gadymy Nowruz agdybyr dogonluk ýurtlarymyza şatlyk we bereket etçilsin. Bilelikdäki tagallalarymyzyň netijesinde Gazagystan bilen Türkmenistanyň arasyndaky puxta dostluk we hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgilerine esaslanýan möhüm gatnaşyklaryň halklarymyzyň awadançylygyň bähidine munun bilegim sazlyşly ösüriljekdigine berk ananýan. Hormatly Serdar Gurbanoğluýew, size ýurduňyzyň rowaşlygynyň we durnukly ösüşiniň bähidine öňe sürýän oňun başlanýşlaryňyzda uly üstünlikleri Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa awadançylyk hem rowaşlyk arzu edýän. Goý Nowruz bayramy her bir maşgala bolçuluk we rowaşlyk etçilsin. Hormatly bilen Kasym Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bogutluda şeýle diýilýär. Onuň alhizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow hormatly Serdar Gurbanoğluýew, size baharyň hem täzelenşiň bayramy bolan Nowruz bilen gutlaýandygymy we size hem dogonluk türkmen halkyna eň gowy arzuwlarymy iýergendigimi şatdyryn. Köp ugurly felsefe we ähmiýetli Nowruz umumy depleri, müdümi gymmatlyklary we sevtimiziň dogonluk hem dostlukly halklarynyň gadymy asly deplerini özüne jemleýär. Birek-bire hormat goýmak özara bähit esasynda ýoly goýulýan özbek türkmen strategik gatnaşyklarynyň dogonluk halkynyň ösüşiniň bähidine munun beýlegim berkidiljekdigine ananýan. Bu nurany hem şatlykly günlerde size berk jan saglyk, maşgalaňyzda bagtyarlyk we täze üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, güläp ösüş hem rowaşlyk arzu edýän. Nowruz bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bogutluda şeýle diýilýär. Onuň alhizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, siziň alhizretiňiz hormatlanylýan maşgala agdalaryňyzy hem Türkmenistanyň bagtyar halkyny baharyň gelmeginiň, tebigatyň janlanmagynyň we gülzarlyga beslenmeginiň nişany bolan Nowruz bayramy bilen tüýsürekde gutlaýan. Beýik bir bara sygynmak medeniýetinden göz başalýan Nowruz bayramy parahatçylyk söýjüligi, maşgala sarpa goýmagy, adamzat ösüşiniň ruh gymmatlyklarynyň galkynmagyny alamatlandyrýar. Hemmelere ruhu we insan gymmatlyklaryna tarap okunly ösüşi arzu edýän. Goý bu dünýede Nowruzy ýaly ähli adamlaryň kalplary bagtdan dolsun. Goý olar üçin şatlykly günler gelsin. Sevtin ähli halklaryna raýdaşlyk we parahatçylyk arzu edýän. Eýran Islam Respublikasy medeni raýdaşlygyň berkidilmegini, sevtin we bütün dünýäniň halklary üçin parahatçylyk hem asudalygyň dawralmagyny eltýän ýagty ýol hasaplaýar. Hem ähli halklara özüniň
Türkmenistanyň dostluk goluna uzady. Bek berberden sizin alhiretinde berkcan sağlyk we üstünlikleri, rowaşlyk hemem güllep ösüş Türkmenistanyň dostluk we dogonlyk halkyna bolsa awadançylyk hemem bagtyarlyk etjilmegini dileýän. Seyit Ibrahim Raisi, İran İslam Respublikasynyň prezidenti. Şogun halkymyz milli bahar bayramyny, halkara Nowruz gününi ýokary ruhlanlyk, hoşniyetli umid arzuwlar hemem şadlyk şowkuny bilen dawralanyrdy. Folklor topurlarynyň çykyşlary, milli libaslar, aýdymlar, tanslar, gözbaşyna asyrlyň jümmüşinden alyp gaýdan bu gadymy bayramyň tebigatyň we durmuşyň galkynşyny aňladýan bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Türkmen halkyna gutlagyna nygtaýşy ýaly. Türkmen halkynyň şeýle hem günnäger halklarynyň durmuşyny ören bir kornaşan Nowruz bayramy parakatçylyk, ymtanperwerlik, dostlugylyk ýörelgelerini giňden dawralandyrýan bayramdyr. Esasy wakalar Garagum deriýatynyň kenaryna guruldy. Bu ýerde milli desturlaryň we özgörüşli ýörelgeleriň bitegi görnüşinde ören erteklerdäki şäheriň keşfi jalandyryly. Bayramçylyk meýdançylygynyň esasy ýerelgetiniň agdyna aşkywatlylary we paýtagtymyzyň mehmanlaryny ilki bilen şagalar garşyladylar. Şeýlehem bu ýerde milli alma, ýurdun taryhyna bagyşlanan sahnalaşdyrylan çykyşlar guruldy. Şolarda teatrlaryň artistlary dünýäde filosofiýanyň, lukmançylygyň, matematikanyň, astronomiýanyň we beýleki ilmlaryň ötüşine münasip goşun günnägeriň görnükli alymlarynyň keşplerini jalanlandyrdylar. Dörejülük toparlarynyň aýdymçylaryň we sadanalaryň bilent ruhy wetlenen aýdymlary, folklor toparlarynyň joşgunly çykyşlary dawara bayramçylyk öwüşgünde çaýdy. Häzir eýýam galkynışly döwrümiz, Nowruz güni ganatlanýa döwrümiz, Oğuzhan Türkmeniň ýoly rawanlar. Nagmalary kalpda owadyr. Gutly bolsun milli bahar bayramy. Arka dagyň dowamaty dowamdyr. Arka dagyň dowamaty dowamdyr. Dörejülük toparlarynyň aýdymçylyk we sadanalaryň bilent ruhy wetlenen aýdymlary, folklor toparlarynyň joşgunly çykyşlary dawara bayramçylyk öwüşgünde çaýdy. Şeýle bugdaý däneleriniň şiňeleşdirilişi, Nowruzyň esasy tagam bolan temeniniň taýýarlanyşy görkezildi. Bu ýerde gurulan tergide bereketli topragymyzda ýetişdirilýän önümler hemde ekrançylygyň baý milli däpler görkezildi. Toprağın canlanýanlygyny, tebigatyň oýanýanlygyny aňladýan Nowruz, gadymy döwürlerden bäri halk dörejülügiň ähli görnüşlerini, pederlerimiziň köp nesilleriniň ruhy we medeni gymmatlyklaryny öňüne jemledi. Halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden nusgalyk däp desturlary bu bayramçylyga gatnaşan dörejülük toparlarynyň çykyşlaryna öz beýan tapdy. Terginiň ekrançylyk bölümine suwarşyň gadymy usullary görkezildi. Joşguny taýlary bilen utgaşykda owa hojalyk işleriniň esasy pursatlary görkezildi. Häzirki zaman ýylaçyna toplumlarynyň şekilleriniň ýanyna milli önüme öňürçileriň durly owa hojalyk önümleriniň bagyna halarynyň, türkmen baglarynyň we dag etekleriniň hemde meýdanlarynyň bedegi bolan güllüň sergisi guruldy. Türkmen halky toý dawralarda at çapyşyklaryna möhüm ähmiýet berýär. Bir näçe halkara wätleşikleriniň ýeňjiti, awraýly halkara bayraklarynyň eýesi bolan galkynç milli at üstündäki oýunlar toparynyň çykyşlary dawra gatnaşçylary öýdoşly bayramçylyk sowgadyny öwrli. Türkmen ýigitleri bedewlere atlanyp, çalşarymly çykyşlary we ustatlyklary bilen ýatdan çykmajak pursatlar görkezdiler. Atly ýigitleň salatyn hereketleri ahalteki bedewleriniň ýynnamlygy, gödölligi bilen bir bitew salaşygy emele getirdi. Bu ýerde türkmen halkynyň gadymdan gelýän senetgärçilik halk däpler görkezildi. Xanlaň, dokmy önümleriniň we amaly haşam sunuwatynyň önümleriniň sergisi edebi salaşkyş bilen salaşyk utgaşdy. Şeýle hem meşhur sadanalaryň estrada aýdymçylarynyň ýerini ýetiren toý aýdymlary, tant toparlarynyň çykyşlary bilen utgaşdy. Ýerini ýetirilýän aýdymlar, tantlar milli oýunlaryň dawarasyny artdyrdy. Sirk artistlarynyň we beýleki çalşarymly oýunlary ýerini ýetirýän ustatlaryň çykyşlary tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Sergeyniň Nowruz aşganasy bölümine detlerhanlar giňden ýazalyp, olaň üstüne milli tagamlar goýuldy. Milli tagamlaryň taýýarlanyş usullarynyň aýratynlyklary görkezildi. Bayramçylyk ähengine bedelen belent başly hiňliklerde badalyan ýaşlaryň şahatlykly tetleri bayramçylyga aýratyn dawra etjildi. Aýdymçylaryň we sadanalaryň çykyşlary şol sanda nusgawy aýdymlaryň we sadanlaryň häzirki zaman estrada öwüşgünleri bilen utgaşygy dawaranyň şowkuny artdyrdy.
Türkmen halkynyň meden mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan gadymy köçtepde tansy türkmen durmuşynyň ösüşini, oň beýik ýeňişleri bolan ynamly gadamyny alamatlanyrdy. Nowruz bayramyna bagşlanan aýdym sağla çykyşlar gadymy bayramçylyk desurlarynyň häzirki döwürde ösürilýändigini we döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrýanlygyny aýdyň görkezdi. Müň ýyllyklar we asyrlar geçdi bu bayramyň ähmiýeti petelmeýär. Tarihi tapqırlar geçip gelen Nowruz Türkmen halkynyň häzirki durmuşynda da mühim orny egelýär. Öwüşgün atýan gymmat bahaly daş kimin bu bayram adamlara şatlyk esilýär we gödelligi, hoşniýetlilik we dostlugyny, agdy berligi bolan çağırşy, ruh welentligi önne jemleýär. Toylary toýulaşýan güneşli ülkemizde ýaşly begrese, Leyla Reyhany beslenip gelen milli bahar bayramynyň ilkinji günüň dawaralary giň gerimlerde ýeýbanlandyrylyp, diýerimiziň çar günjüni şatlyk şowkuny ýokary ruhletli gurşap alýar. Bayramçylyk çärelerini türkmen halkymyz agdyberlik bilen gatnaşyp ýurdumyzda insan perwerligiň, dost doganlygyň, temizligiň hemem täzelenişiň bayram hökmüne dawaralarda gaşýan şaly senäni uly joşgyny beslediler. Şanly sene münasibetli gelse Nowruz eylemerin kılar jahan peýda diýen at bilen Ahal vilayet häkimligi vilayetin jemgyýetçilik guramalary, Ahal vilayet medeniýeti we bilim müdürlükleri tarapyndan vilayet derejesinde gurulan giň ugrunly bayramçylyk dawarasy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda türkmen halkynyň köklerini gadymiyetiň jümmüşinden alyp gaýdýan toý bayramlaryna, däpde surlaryna hormat sarpalan dowam dagynyň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Ahal vilayetiniň Akbuğday etrawynyň çägine, Gojaman Köpek dağyň etegine, Nowruz ýaýlasy, türkmeniň Agöý binasynyň goloýyna, Leyla Reyhany beslenen ýaşyl ýaýlada gurulan bayramçylyk dawarasy, Ahal vilayet medeniýet müdürliginiň etrap medeniýet bölümleriniň, şeýlede Ahal vilayet ýürütesiniň ötmektebiniň bayramçylyk çykyşlary bilen dowam etdi. Vilayetiň medeniýet işgärleriniň ýerini ýetiren dürli görnüşli gadymy daýhançylyga mahsus şeýlede türkmen milli däp desurlaryny açyp görkezýän halk dörejlik eserlerinden saknalaşdyrylan çykyşlary täsirli boldy. Dawarada hatara dikilen hiňilliklerde toý çäretine gatnaşyjylaryň bad alyp hiňillik uçuşlary dawara öz bolşy rögüs çaýdy. Çykyşlarda türkmeniň milli toý däp desurlarynyň dürli görnüşleri, Ahal vilayet medeniýet müdürliginiň aýdymsaz tans toporlarynyň şeýlede birleşen dutarçylar toporynyň ýerini ýetiren aýdymdyr sazlary, tanslary şeýlede bu ýerde halyçylyk, keşteçilik, keçe etmek, bagançylyk işlerinden dürli görnüşler görkezilmegi bu dawaraň täsirini hasam artyrdy. Bu ýerde türkmen milli sportunyň dürli görnüşleri boýunça ýarşlar geçirildi. Sonra giň ugrunly bayramçylyk dawarasyna Ahal vilayet medeniýet müdürliginiň taýýarlan aýdym sazda çykyşlary ýaýbanlanyrly. Dawarada vilayetiň ähli şäherdir etraplarynyň gelen medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna da giň ýer berildi. Bu ýerde giňden adygan bagşa sazanylan estrad aýdymçylarynyň tans toporlarynyň çykyşlarynyň hoş owazlary alyslara ýaňsarly. Ulan çykyşlaryna bedi wady bilen öňe barýan edid watanymyzyň hormatly prezidentimiziň rowaj işleriniň hemde halkara Nowruz güni milli bahar bayramynyň waspa has belentden ýetirildi. Milli bahar bayramynyň birinji gününe Ahal vilayetine geçirilen bayramçylyk dawaralary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkyň arkadaly zamanasy ýelinde il günümiziň köklerini gadymiyetiň jümmüşinden alyp gaýdýan toý bayramlaryna, däp desurlaryna hormat sarpalarynyň uly togynyň wasplamasy boldy. Şanly sene münasibetli Ahal vilayet medeniýet müdürliginiň Behärden, Göktepe, Akbuğday, Kaky, Tejen, Babadaýhan, Sarık etrap hemde Tejen şäher medeniýet bölümleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy munyň ýene bir aýdyň mysaly boldy. Balkan vilayeti we Matmul etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniýet we denanlary bölümleriniň milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Matmul etrawynyň çägindäki Akderek ýaýlasyna geçiren bayramçylyk çäresi ýokary ruhlentligi betlenni. Zehilne aýdymçylygyň belent owazy bilen ýerini ýetiren döwrewap aýdymlaryna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadaly zamanasy ýylyna eýlýurt bäkfitli amala aşyrylýan beýik işleň waspy özüniň
toporlarynyň münasip beýany tapdy. Bayramçylyk çäretine uly höwet bilen gatnaşanlar belentden belent ýanglanan aýdym saatlar bilen bilelikde milli dep desturlarymyzy dürli tagamlaryň taýýarlanyşyna uly gyzyklanma bilen tomaşa etdiler. Dürli oýunlara meşgullanýan çağılan şadiýan gülküsetleri bayramçylyk çäretiniň şadlyk şowhuny hasam arşa götürdi. Sunugat usatlarynyň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan aýdym saatlarda tansy folklor toporlarynyň joşgulu çykyşlaryna iýleşlerimiziň hormatly prezidentimize eksilmez söýügi buýsanjy öz beýany tapdy. Milli Bahar bayramy Halkara Nowruz güni münasibetli Balqanawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki meýdançada uludan tutulan bayramçylyk davrasy çoň many mazmuny eýe boldy. Toy davrasy welaýatyň medeniýet salgary we bilim ulgamlarynyň işgärleriniň ýaşy neslin wekilleriniň talep ýaşlan gatnaşmagyna bayramçylyk ýürüýüşi bilen başlandy. Bayramçylyk ýürüýüşine gatnaşlary aýdym sadyň şowhuny bilen davranyň geçýän ýerine mehirli garşylandy. Welaýat we Balqanawa şäher häkimlikleriniň welaýat medeniýet müdürlüğiniň Dinanlar Guramasynyň welaýat bölüminiň bilelikde guran dawrasyna welaýatyň ýaşaýjylary çykyş edip döwlet başlarymyza beýik işlerine bakyr waşlyklar arzu etdiler. Bayramçylyk davrasy welaýatyň medeniýet we sunugat ustaatlarynyň edeb sahly çykyşlary bilen utgaşdy. Onu Türkmen telewizionyň wasypy has belentden ýanglandy. Bayramçylyk dawrasynyň geçen ýerine gurulan sergiler welaýatyň bereketli topragynyň sahawatyny bütün aýdymlygy bilen açyp görkezdi. Sergilerde milli bahar bayramyna degişli depde sorular ustaatlyk bilen janlanyrly. Amal haşam sunugatynyň nusxalyk elişleriniň we körpe suratkeşliň ajaýyp döwrümüziň buýsançly ösüşlerini wasyp eden suratlarynyň sergilerine de uly orun berildi. Milli senetkarlyk, halçylyk, dergärçilik we sunugatyň beýleki örnüşleri boýunça ýerleşdirilen işleri ören täsirli ýa-da galjy boldy. Bu ýerde Balkanly zenanyň el hunerini mahabatlanyrgan, milli meden mirasymyzy şöhlendirýän ümit destury duru we derejede açylyp görkezildi. Dawralarda illeşlerimiz özleriniň ýürek buýsançlaryny aýdym saatlaryň, gazallaryň, kuş depdileň üstü bilen joşguly beýan etdiler. Olaň buýsançly çykyşlaryna sapaly durmuşymyzyň, Türkmen tebigatynyň ajaýyp döwrümüziň daýhan zähmetiniň tarifini ýetirýän goň götürji hoş howazlar çar tarapy ýaňsally. Milli Bahar bayramy Halkara Nowruz bayramy münasibetli gurulýan dawralar Daşol welaýatyna ýokary ruh bilentligi betlenýär. Munyň şeýledigine Daşol şäheriniň Türkmeniň Agoý binasyna welaýat derejesine geçirilen ýa diýilipdir ýaýlamyza diýilip adlandyrylan aýdym saatly ruh werin çäredenim aýdym görmek bolýar. Bu dawra halkyň arkadaly zamanasy ýeriniň belent joşguny özünde jemledi. Daşol welaýat häkimliginiň Zenanlar Guramasynyň welaýat etrap şäher bölümleriniň welaýat medeniýet müdürlüğiniň hindi etrap medeniýet bölümleriniň bilelikde guramaklarına geçirilen bu dawra Truwaçdan şadlyk şowhuny betlendi. Bayramçylygyň baş sahnasyna welaýatyň medeniýet sunugat saatlarynyň geň öwrümli çykyşlaryna orun berildi. Magtumul garly ifadana ýürüte sunugat mektebiniň şeýlede çağlar sunugat mektepleriniň aýdym saz tans toporlarynyň ýerini ýetiren çykyşlary bagtyar çağlaryň bagt mukam bolup ýanglandy. Nur Muhammed Andaliýew adnaky döwlet adly drama teatriniň artistläriniň çykyşlary dawraň täsirligini hasam artdyrdy. Zehinli bagşylaryň estrada aýdymçylarynyň ýaş ýerini ýetirjilen tans hemde halk dörejilik toporlarynyň şany münasibetli ýürüte taýýarlan çykyşlary asyrlyň dowamyna arzulanyp bellenilýän Milli Bahar bayramynyň joşguny özüne jemledi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň belent ruhy her bir çykyş üçin häsiýetli boldy. Joşguny tanslar, täsirli halk dörejilik çykyşlary, çağlaryň milli oýunlary, milli mirasymyzyň, taryhy ýamlarda halkymyzyň dünýä medeniýetine goşan milli medeniýetimiziň ýeten belent tepkitlerini açyp görkezdi hemde Halkara Nowruz bayramynyň aýratynlyklary bilen ören münasip saatlaşyk döretdi. Bu ýerde gurulan Agoýlaň hatarlary, olaň öňlerine giňden ýaýwanlandyrylan sergilerde gadymy hem müdimi gymmatlyklarymyzyň sergisi, gelini gyýdan ilişleriniň dürli görnüşleri, gözbaşyny gadymyetden alyp gaýdýan senetçilik, ustaçylyk, zergärçilik sunugatynyň küýdegärlik, dürli saz guralarynyň önümleri, Zenanyň ajaýyp şaýsepleri, beýleki gözel görnüşler hemmeleň ünsüni önde çekdi. Owa hojalyk ulgamyna ýetilýän sepkitleň suwutnamasyny urulan sergilerde, owa hojalyk önümleriniň, şonuň ýalam azgy önümleriniň, çörek we çörek önümleriniň, dokma önümleriniň, galla, paxta önümleriniň başga da dürli önümleriniň sergileri ýaýwanlanyrly.
Sergilerde yurdumyzyň Amal Haşam Sungutynyň eserleri, surat sergileri, Bagtyar raýatlarymyzyň ajaýyp tekinlerinden habar berýär. Vilayetde gazanylýan üstünlükler şöhrelendirgen görnüşler, halkyň arkadaşly zamanasy ýylynyň belent ruhuny özüne jemleýän görkezme terişdeleri, suratkeşliň hekel taraşlaň işleri, bagşylaň joşgunly aýdymlary bayramçylyk dawrasynyň täsirligini hasam artdyrdy. Dawra gatnaşanlar güneşli diýarymyzda ötüşleň täze belentliklerine tarap ynamlalyp barýan hormatly prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Milli Bahar Bayramynyň ýokary ruhy bilentligi şatlyk şowguny ötsenýän ajaýyp pursatlary gadymy Lewabyň owadyr kentlerinem ullan gurşabally. Bayramçylygyň şanyna Lewap vilayet Türkmenawa şäher häkimlikleriniň, vilayet baş bilim, saglyk goraýyş we medeniýet müdirlikleriniň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde guramagyny vilayet merkezindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde Nowruz gelli ilmi ady bilen geçirilen ruhy bilen çärede täsirliligi, ýatda galyjylygy bilen tapawutlandy. Bayramçylyk dawrasyna ýytylykly ýaşullar, dürli ulgamlarda zähmet çekýän önümçiligiň öňde barjylary hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Vilayetin aydımçılarının, bağıştadınlarının hem de zihinli yaş neslin yerine yetirmeginde güneşi ülkemiz, mukaddes töýgü, bahar gözörlükleri, owudun tebigatymız, ýaşyl begrete beslenip älim jahanyda bolan Nowruz bayramy, bagtyar sagalyk, esretli durmuşymyz berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwri ullan wasp edildi. Seytnazar Seydadynaky Döwlet Saz Drama Teatrnyň sahna suwatlarynyň taýýarlan edebi sazda çykyşlary dawran täsirligini hasam artdyryp bayramçylyk säresini ýokary ruh bilentligi besedi. Ajaýyp tanslar, dürli saz guralaryna ýerine ýetirilen joşgunly sazlar, gyzykly folklor çykyşlary dawara gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Hatara guralan Türkmeniň 6 ganat agoýlary, dürli sergiler, toy gazanlarynyň atarlyp dürli milli taýamlarymyzyň taýýarlanmagy bayramçylyk säresini aýratyn rüws saýyp Nowruz däp desturlary täsirli beýany tapdy. Vilayetin köýtüna etrafynda ýaşyl begrete beslenip, ülkemizi gurşabalan nurana bakaryň gözel tebigatymyz bilen ajaýyp sazlaşygyny şöhrelendirýän giň ýaýlada Köýtünag döwletli Hozamaz, Kerki, Halaji etraf häkimlikleriniň, vilayet medeniýet müdirlikleriniň bilelikde guramagyny, gelse Nowruz älemi reň kılar jahan peýda ady bilen geçirilen bayramçylyk säresim, şatlyk şowguny, ýokary ruh bilentligi ösenni. Deňsiz taýsyz ýad gözürlükleri asyrlaryň jümmüşinden köklerini alyp gaýdýan şanly senäni Nowruz bayramyny boşlap geldi. Bu ýerde ýanglanan makmal owazly aýdymlarda Läle Reyhana we senen türkmen tebigaty, bahar gözürlükleri, gadimiýetden göz başalýan halkary Nowruz bayramy, ýurdumyzyň şanly ösüşleri, hormatly prezidentimiziň rowaji işleri joşgunly wasp edilip, ajaýyp beýany tapdy. Dawaran geçirilýän ýerinde türkmeniň 6 ganat agoýlary dikilip, toy gazanlary atarly. Bağıştadınlaryň belin teňlerdäki aýdymlary, Bagtyar körpenetliň bahar gözürlüklerini tarifleýän görnüşleri, ýakymly duýgulary oýaryp, milli bahar bayramynyň şowguny hasam artdyrdy. Milli Bahar Bayramynyň ilkinji günüň dawaralary Mary vilayetinde da şatlyk şowguny ýokary ruh bilentligi beslendi. Mary vilayet häkimliginiň, vilayet medeniýet müdirliginiň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna, Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki meýdançyda geçirilen bayramçylyk dawrasynyň tutumy ullan tuturly. Vilayetiň ýaşullarynyň, mährem eneleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, bilim, saglyk goraýyş, medeniýet, sport ulgamlarynyň wekilleriniň talip ýaşlan gatnaşmaklaryna, göwnler galkyn ýar aýdyma saza hoş geldiň Nowruzum edi diýara diýen at bilen geçirilen bayramçylyk dawrasyna birek-birege bayramçylyk münasibetli gutluk sözler aýdylyp, halkymyzyň gadymy toy bayramlaryny ullan toýlamaga giň ýol açýan hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözleri beýan edildi. Milli Bahar Bayramynyň bugünkü dawrasyna vilayetiň medeniýet sunugy dostlarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlaryna giň orun berildi. Milli ýoguşgyny berilen sahnada Keminadynaky Döwlet Drama Teatrnyň artistleriniň hemde vilayetiň birleşen tans toporlarynyň teatrlaşdyrylan çykyşy ýygnananlara ruhly lezzet paýdady.
Vilayetin ussat estrada aydymçylarynyň, belli tansiýemde folklor toporlarynyň, çağlar dörejülük toporlarynyň joşgunly çykyşlary, bayramçylygyň şatlyk şowguny hasam artdyryp, şol ajaýyp çykyşlar dabara gatnaşan bagtyar raýatlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gyzgyn garşy alyndy. Belen teňde ýerine getirilen aýdymlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwri, asudy hem erkany watanymyz, ülkemiziň ajaýyp bahar tebigaty, milli gymmatlyklarymyz, bagtyar ýaşlyk hemde hormatly prezidentimiziň alyp barýan rowaj işleri giňden watp edildi. Kalplary joşa getirýän ajaýyp çykyşlar vilayetin bagtyar ilatynyň ýurdumyzy gülledi ösürüp, halkymyzy has eşretli durmuş alyp barýan döwlet başdanmyza ýürek alkyşy bolup ýanglandy. Tebigaty ogodanlygy beslep, insan kalbyna joşa getirýän bahar faslyna bellenilýän milli bahar bayramy, halkara Nowruz bayramynyň dabarasy soňra Türkmeniň Agy binasynyň çar ýanyna giňden ýaýbanlandyryldy. Bayramçylyk dabarasyna vilayetin etrapdyr şäherlerinden gelen tansiýemde folklor toporlary, ýöreti taýýarlan ajaýyp çykyşlaryny görkezdiler. Medeniýet gösün oda saatlarynyň milli däpde surlarymyzy, Türkmen toýunyň şatlyk şowguny şöhlendirgen döwrewap çykyşlary, dabara gatnaşan her bir bagtyar insanyň gowy guşuny ganatlanyrdy. Nepis eli işleriniň, halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhynyň dürli döwürlerine degişli muzey gymmatlyklarynyň, ussat zergerliň zehni ihlasyndan dören şaý sepleň, gap-gaşlaň milli saz gurarlarynyň, beýleki önümleň toý meýdançasyna gurnulan köpek uçgunly sergisi, milli bahar bayramyna gatnaşanlarda uly täsir galyrdy. Maksasy vilayet derejesine geçirilen bayramçylyk dabarasy şatlykly pursatlara baý bolup, ol giç akşama çeýle dowam etdi. Magtymyl Adynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde gelin Nowruz toý bayramy beslenip, halkyň arka dagly zamanasyna atly bayramçylyk dabarasy geçirildi. Dabara milli bahar bayramy bilen baglaşykly müňünliklerden häzir günlerimizde gelip ýeten milli gymmatlyklarymyzyň amal haşam işleriniň sergisi bilen utgaşdy. Bayramçylyk dawratyna üniversitetiň bagtyar owalary medeni merkeziniň aýdymsaz folklor diýer tans we dutarçylar toporlary tarapyndan halkyň arka dagly zamanasy ýylyny wasp edýän aýdymlar aýdyldy. Sazlary ýanglandy, ajaýyp tanslary ýerine ýetirildi. Murat Garif Adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde halkara Nowruz bayramy münasibetli Türkmenistanyň şifahanalary insan gözelliginiň çeşmesidir atly talepleň we ýaş alimlaň ilmi amal maslahaty geçirildi. Maslahatyň çäğine ýurdumyzyň derman kärhanalaryny öndürýän önümlüň, dermanlyk ösmüklerinden taýýarlanan çaýlaň, bejer palçyklaň we beýleki lukmançylyk serişdilen sergisi geçirildi. Ol maslahata gatnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşyk Instituty ýaşly begres düşäp jümle jahana bugün Gül diýary Nowruzym ýyly ady bilen bayramçylyk dawratyny geçirdi. Müňünlikliň dowamyny ajaýyp däpde surlar özüne siňdiren Nowruz bayramynyň bugün adamzady parahatçylyga çagyrýan halkara bayramyny öwrülendigine halklary birek-birek baglaşdyrýan, hemem ýakynlaşdyrýan bütün dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hökmüni, gymmatynyň hasam aýratynyny biz ören goýnýas. Bu bayram dost, doganlyk gatnaşyklarymyzyň has ruwaşlanmagyna giň ýol açýar. Nowruz tebigatyň täzeden jana gelmegine, bol bereket etjilmegine badylga berýän ajaýyp seni, onun insan durmuşy bilen aýrylmaz baglanşygy bugün türkmen halkynyň köňüne bahar şatlygyny içilýär. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş üniversitetinde geçirilen dawara milli bahar bayramyna halkara Nowruz gününe bagışlandy. Halkara Nowruz gününiň dawaralary Türkmen Döwlet Iqtisadiýaty Dolandyrýş Institutyna geçirilen çärede giňden beýan edildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bayramçylyk münasibetli geçirilen dawara ýokary ruhlatlyga beslendi. Türkmen Owa Hojulyk Institutyna aýdymsal bayramçylyk dawarasy geçirildi. Şatlyk şowguny beslenen bayramçylyk çäretine bu ýokary okuw mekdebiň bagtyarlyk joşuny dörejülük toporunyň aýdymçylary çykyş edip, özleriniň hoş owazlary bilen dawara gatnaşylarda ýakymly täsirler gallardy. Täzelenşi we ösüşiň badyny eň öňet isleg arzuwlary we ajaýyp geljege berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe öňde goýulan belent maksatlary üstünlikli ýetiljek dawarda anamy özüni jemleýän halkara Nowruz milli bahar bayramy goýulary öwüşgün çaýya. Bu ýagdaý ýagşy ýyl Kakayf Adynaky Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň ýaşlar guramasynyň merkezi genç tarapyndan geçirilen çärede aýdyn görmek boldy. Dawral çykyşlarda ajaýyp tebigatymyz ýylt bähbidine gönükdiren beýik özgörtmeler belentden wasp edildi. Nowruz bayramy münasibetli Döwlet Mehmet Azad Adynaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutyna gurulan dawara halkymyzyň gadymy bayramçylyk däpleriniň bugün täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, hemem döwürlen we nesillen ara baglaşygyny putulanyrýanyny
ýanyny aňlaýan ajaýyp pursatlar ewetlenni. Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara Nowruz gününiň çäreleri ýokary ruhlentligi ewetlenni. Toprağın janlanýanyny, tebigatyň oýanynyny aňlaýan Nowruz gadymy döwürlerden beri halk dörejliginiň ähli görüşlerini, nesilleň ruhy we medeni gymmatlyklaryny özüne jemläp, kuwatly dörejilik güýjüne eýedir. Owu Hojulyk Üniversitetine geçirilen dawara ören täsirli boldy. Nowruz asyrlyň jümüşinden biziň günlerimize gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halklaryň bagtyar durmuşynyň we ähli mumy güllep ösüşiň behidine berkarar bolan parahaçylyk baradaky sena uruly. Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň baýramçylyk dawarasy halkymyzyň öz bolşa dep desurlary bilen utgaşdyrly. Nowruz diňe bir baharyň gelenini boşlaýan sene bolman, eýsem toprağyň janlanýanyny alamatlandyrýar. Milli bahar bayramy halkara Nowruz güni halklaryň arasynda alalaşyň berkarar bolýanyny äşkar edýär. Bu ýagdaý Seýtnazar Seýdadyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna geçirilen dawarada görmek boldy. Bayramlaryň sultany hoş geldiň Nowruz ilmi atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Owsxanadyň Inженер Tehnologiýalar Üniversitetine geçirildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika, Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmenistanyň Inженер Tehnik we Ulu Kommunikasiýalary, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutlaryny, Türkmen Milli Konserwatoriýasyny, Döwlet Şeherçilik Akademiýasyna geçirilen çärelerde halkara Nowruz güni milli bahar bayramy şöhretlendirildi. Ýaýwanlandyrylan bayramçylyk çäreleri, aýdym saly çykyşlar we Türkmen halkynyň oňun dep desurlary bilen Türkmen toprağynyň gözelligini gözellik goşdy. Ülkeme toý bolup gelen Nowruzymy atly bayramçylyk çäresi Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Owa Hojulyk toplumy tarapyndan geçirildi. Şeýle dawara Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugyna geçirilen çäre Nowruz bayramy dostlugyň, parahatçylygyň we hoşnýetli gatnaşyklaryň bayramy diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Döwlet Gumruk Gullugyna geçirilen çäre milli bahar bayramyna bagyşlandy. Türkmenistanyň sporta ýaşlar siýasaty ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sporta ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň geçiren çäresi bayramçylyk dawaralary bilen utgaşdy. Watanma nur saçıp geldi Nowruz ilmi atly aýdym sadly dawara Türkmen standartlary baş döwlet gullugy tarapyndan geçirildi. Bagtyarlyk etrap medeniýet köşkünni 7-nji çağlar unutmakdygyň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Aman Kekel fadyny kitapxana şahamçasynyň gurmagyna aýdym sadly dawara arka dagly döwrüň ilhamy Nowruz diýilip atlandyrly. Bagtyarlyk etrap medeniýet öýüniň kitapxanalar ulgamynyň ýeňiş kitapxana şahamçasynyň bilelikde geçiren çäresi Nowruz geldi ülkeme aýdym bolup saz bolup diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Hemem Zenanlary birleşiginiň merkezi geňişini gurmagyna bahar geldi arka dagly diýary atly maslahat geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 20 martda saat 20-den 22 martda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homal Mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqın vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup gary gaçykly ýagşy ýagar. Demrat güni ordan telese kun 7-10 km etýän şemal ötür. Hawa gejatine 0-5 gradus, gündüzine 6-11 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýagşy ýagar. Demrat güni tardan telese kun 7-10 km etýän şemal ötür. Hawa gejatine 1-6 gradus, gündüzine 7-12 gradus maýly bolar. Mary vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup demrat güni ordan telese kun 6-11 metr etýän şemal ötür. Hawa gejatine 1-6 gradus, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup azkym ýagşy ýagar. Demrat güni ordan telese kun 7-12 metr etýän şemal ötür. Hawa gejatine 0-5 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Daşy vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup demrat güni tardan telese kun 5-10 metr etýän şemal ötür. Hawa gejatine 2 gradus sowukdan 3 gradus etýän maýl, gündüzine 2-7 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, az kemýän şäher. Demirel günatardan telesekundda 8-10 metr ýa şemal öser. Hawa gecesine 4-6 gradus gündüzine 7-9 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 22-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ýedi watandaşlar ýaz pasylyna günüň dowamyna hawanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýle-de häzirki wagtda hawada totan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we hawanyň akymynyň üýtgemi bilen baglanşykly hawa şertleriniň adamyň bedenine getirip biljek oňsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz bolan 2 metr araça berje etmek elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bulary berk berje etseňiz gelen islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşleri betlenýär. Ähli ötüşlüň ödenini bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.